La andiçip aydın edişi. O ham Hudaý Taala aýtjak, ola da dowdakda yanıp duha. Günahlar sebepli. Hudaý Taala aýtjak, "İzhebu fa ahricu men araftum." Kimi taniýan bolsaňyz dowdakdan çykaraňyz diýip şefaate ijazet berjek. O ham bile barjaklar, "Feyatunhum feyarifunhum feyukhrijuna minha." O ham barıp elinden tutup çekip, "Kan adamları dowdakdan çykarjaklar. Maňa adına şefaat diýerler." O ham bile aýtjaklar, Hudaý Taala aýtjak, "Inni akhriju men kana fi qalbihi misqalu dinarin min al-iman." Ey Hudaýyň dostlary, inni cehenneme barın, her kim şu dünýede birje misqal 4 kerem yarım, birje misqal iman menen geçen bolsa şonda dowdakdan çykaryň diýip aýtjak Allah Taala. Birje misqalça imany bolsa boljak şo. Aha, yan Hudaý Taalaň dostlary barıp, ol iman bir dünýädäki ýaly däl kıyamatda. Her kimin imany ýüze çykypdy nury. Birje misqal imany da bolsa olarda dowdakdan çykarjaklar. Bile da çykdy. O ham Hudaý Taala rahmatyna ýene de aýtjak, "Ey barın bendelim, her kimin ýüregine nisfe dinarin minel iman. Yarım misqalça imanyny bolsa çykaraň dowdak."